Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoshaçylarymyz, Ata Vatan TV-de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Aşgabatdaky Halkara Pediatriya merkezinde emeli aň mümkinçiliklerinden peýdalanlar. Türkmen wekileti Katarda serge gatnaşýar. Türkmenistanyň ilçisi Tokyo Marafon 2025 çäresine gatnaşdy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollaryna Trumpyň suraty ýerleşmek üçin kanun taslamasy. Türkmen halkynyň milli lider Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow paýtagtymyz boýunça iş sapardan aşyryp, ýurdumyzyň saglyk goraş ulgamynyň köp uğurly düzüminiň üstüni ýetirjek Halkara Pediatriya merkeziniň gurulşygyna alınıp barýan işleriň ýagdaýy bilen tanışdy. Gurulşy batly diýip günne dowam edýän 160 orunlyk Halkara Pediatriya merkeziniň düýbi milli liderimiziň gatnaşmagynda 2023-nji ýylyň martynda tutulupdy. Halk maslahatynyň başlygy bu ýerde häzirki zaman Lukmançylyk edarasynyň binalarynyň öz oşlaýry tiýinliklaryny onuň bölümleriniň enjamlaşdyrylyşyny, merkezden içki we daşky bezek işlerini, ulanylýan dürli serişdeleriň görnüşlerini şekillendirýän taslamalar bilen tanışdy. Halkara Pediatriya merkezinde nevrologiýa, endokrinologiýa, ortopediýa, allergologiýa, çağa kesellerini döwrüwap anyklamak we bejermek beýleki möhüm uğurlary boýunça işlejek lukmanlaryň hünär derejesine zerur ünserliýär. Bu ýerde saglyk goraş we Derman Senagat Ministerliginiň Halkara Saglyk Merkezleri Müdiriýetiniň baş müdiriniň, Halkara Kardiologiýa Merkeziniň intensiv bejeş bölüminiň müdiriniň bir näçe ýyllaryň dowamyny ýurdumyzda işleýän GAP İnşaat Ýatyrym we Diş Ticaret AŞ kompaniýasynyň sewit müdiriniň ornwasarynyň Aşgabat şäheriniň hekiminiň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Türkmenistan we Katar döwletiniň arasynda syýasy we ykdysady hyzmatdaşlyk ösüşiň teze tapgyryna gadam goýdy. Iki ýurdun arasynda gatnaşyklary berkitmek maksady bilen dürli derejedäki gepleşikler alınıp berilýär. Bilelikdäki taslamalar durumça geçirilýär bolsa uda durunşygy barha giňeldilýär. 2025-nji ýylyň 1-10 mart aralygyna Katar döwletiniň Doha şäherine geçirilen Aziýa ýurtlarynyň maňyzy we guradylan meýwe önümler atly halkara sergisine Türkmen wekiliýetiniň gatnaşmagy döwletiň sowda ykdysady gatnaşyklarynyň teze mümkinçiliklerini açdy. 2025-nji ýylyň 3-nji martynda Kataryň Sowda Senagat Edarasynyň binasynda Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasynyň wekiliýeti bilen resmi dowuşuk geçirildi. Iki ýurdun arasynda sowda ykdysady hyzmatdaşlyk giňeltmek we işe wir gatnaşyklary pogtalandyrmak, şeýle hem iki döwletiň arasynda gol çekilen özara düşünşmek hakynda ehtnamany iş özüne durumça geçirmek dowuşugyň esasy maksady boldy. Taraplar Türkmenistanyň eksport mümkinçiliklerini arttırmak, Kataryň işe wir toporlary bilen gönü gatnaşyklaryň ýoly goýulmagy we bilelikdäki taslamalaryň amala aşyrylmagy boýunça meseleleri ara alyp maslahatlaşdylar. Türkmen wekiliýetiniň bu sapary iki döwletiň arasyndaky sowda ykdysady hyzmatdaşlygyň teze tapgyrynyň başlangyjyny goýdy. Özara düşünşmek hakynda ehtnamany durumça geçirmek boýunça anyk çäreler kesitlenip Türkmen önümleriniň Kataryň bazaryny orun almak üçin ilkinji ädimler edildi. Geljekde bu hyzmatdaşlygyň giňeldilmegi Türkmenistanyň eksport mümkinçilikleriniň artmagyna we Kataryň işe wir toporlary bilen gönü gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna itergi berer. 2025-nji ýylyň 2-nji martynda Türkmenistanyň Ýaponiýadaky adatyny daşary we dowluk tiýarly elçisi Bayramow Ýaponiýanyň paýtagtyna geçirilen Tokyo Marafon 2025 çäresine gatnaşdy. Bu çäre dünýäniň durly künjeklerinden 38 000-dan gowrak gatnaşçylary bir ýere jemledi. Tokyo Marafony her ýyl geçirilýär we 40 kilometr 195 metr aralygyny geçmekde beýleşmäge mümkinçilik berýär. Bu dünýä derejesindäki bir waka bolup World Marathon Majors toplumuna değişli 6 sany marafonlaryň biridir we World Athletics tarapyndan berilen platina derejesine eýedir. Çäräniň himayatkary Tokyo şäher hekimligi bolup durýar. Türkmenistanyň başlangyjy bilen sportyň has giňin ösmegine uly goşun möhüm masallar hökümini Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna kabul edilen kararnamalar, ýagny Birleşen Milletler Guramasynyň oýunlary atly kararnamanyň 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped güni diýip elan etmek hakynda kararnamanyň we durnukly ösüşe gazanmak üçin köpçülikle velosiped sürmegi, jemgyýetçilik uluglaryna girizmek atly kararnamanyň kabul edilmegi dünýä jemgyýetçiliginiň biziň ýurdumyzyň öňe sürýän syýasatyna ýokary baha berýändiginiň aýdyň suwtnamasy. Mundan başga-da Türkmenistan bilen Ýaponiýanyň arasyndaky sport hyzmatdaşlygy işçiň ösürilýär. Şol sany türkmen düzdoçylarynyň iri sport ýarşlaryna gatnaşmagyna taýýarlyk görmek üçin hyzmatdaşlyk hem ösürilýär.
Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Wekiller Palatasynyň iki agasynyň ýurdun pul berligi bolan dollarda Donald Trump'yň suratyny yerleşdirmek barada kanun taslamasyny hödürlänigi ma'lum edildi. Hödürlenen kanun taslamasyna görä $100 möçberine pul berligindäki Benjamin Franklin'in portretini prezident Donald Trump'yň suraty bilen çalşmak teklip edilýär. Respublikan partiýasynyň wekilleri Brandon Gill we Troy Nehls özüniň X jemgyýetçilik tory arkaly beren beýanatyny 2025-nji ýylyň 6 nasyry hakynda kanun taslamasyny Wekiller Palatasyna hödürländiklerini ma'lum etdiler. Prezident Trump ýaly hiç kim Amerikany 6 nasyryna ýetirmek üçin has köp iş alyp barmady. $100 pul berligine onuň suratyny yerleşdirmek bilen onuň geljek ýyllarda amala aşyrjak işlerini ýatlamak üçin mümkinçilik bolar diýip Nehls belledi. Eger kanun taslamasy kabul edilen halatynda 2028-nji ýylyň 31-nji dekabryndan soňra çykaryljak $100 pul berliklerine Trump'yň suraty yerleşdiriler. Ine mehriban müştoklar, Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň innik sanyna görüşýänçek hoş sag bolun.